Emin akar bir şey. Tay çorbasını içelim. Hey, bari yapacak kendine. Doğru söylemiyordu. Yok. Seni haber vermeyi de bir Murat var gideydi. Boş boş. Tamam dağıt. Yok sen bu şen son dağıtırsın. Vay, naharımlar doğuzu bollum kım. Doğuzu bir etmeyim kat. Doğuza bolupdur. Layık. Men geldim. Süyücü naharına iyi çıkya. Uy, kendinize geldim falan amacı. Gence fücüne harip. Men geldim. Ceren işir batıyor. Nedir iş yiyen? Senin eltecimi de. Bolya. Ha, şeyle mi? Elticigim ciren nahar pişirýärmiş o. Men häzir kimin süýjü nahar pişirişini görüňde görkezerm. Salam, oturmuşsun? Ay Didar. Bravo ne valla bir korkar yani. Benim zaman işte. Ha, Yok, Ceren gelmen bu fücüne harip sırttı. böyle. Eşkmen sası bilen ama ne? Böyle. Karşı. Şeyle mi? Doğuzu nahar mı? Süýjü nahar mı? Onun tek görürüz. Duvarı tercihini ekledi. Kodlu tora nahar bir şey yok mu? Ha, çıktın mı? Pişti nahar yana doğanım daha gelsin mi? Ondan Ceyin atıyorsun onu. Ağam gelmiş de ne yapacak? Gel ağam. Sen nahar lan. Geç ağam. Naharım su açıkmış dedi ya. Hani olmayan da ya. Ağam. Tamam geldim ağam işte. Böyle ana. Gelin bakalım böyle. Yine ağacılık başladım. Ceyin aşırı. Yani getiriyor naharım. Eltvay, süýjü nahar pişirdiňmi? Hanan ýeli. Süýjü nahar mı? Şerevelci nahar mı? Onun tek görürüz. Yine naharım geldi. Getir at be. Alarm. Çemşi de getir. Ha getirsin mi? Na. Genci geldin mi? No. Yani sana da gel ya. Baka. Am ecime cana da gel la. Gel ka ecim. Dela.
Sağ ol. Alo. Ece bir tane haralı verelim mi? Açanak geliyor mu? Ha iyi verelim onunla. Baba Ece'm can. Tamam ağaca gelin. Bir kısa attım masa bol ya canım. Bir nahar iyi vereceğim. Sağ ol Ece. Ece'm sonra gelecek dedi. Çocuk iyi verelim. Hani bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Ne yapma lan kafam mı? Yok iyi. Tak, koy. Öyle dur, olmadığına Ceren. Abla ikisem gidäde. Näme bolýar? Hamma şuna hardan öýründe atyp göreyim. Şereli. Yer yal bälämini. Büýür oldum towa. Hanen Ceren yerin süýjüne harby şirýada. Alad etme diýdim. Men sana süýjüne nahary özüm pişirip berdim. Beýmrat. Näme Ceren, näme? Men ýa naharymdy özüni gördüm, gowy. Ceren men sana adam gali. Ýa dadyk görüýün diýdim. Doğanda mun ýanyna gelnece mun ýanyna men maskara etdim. Men olara süýjüne harýat etdim. Kim bilemedem aş Ceren. Beýmrat men anlamana sen men naharymy tamamly gördüm, gowy keni. Goýsana Ceren, goýsana. Bardan isrip etdim. Häzir işim bilen men näme jogap bereyim? Maskara oldum men doganım ben gelnece mun ýanyna. Bol ya, sen nahar bişirýän, dadaýmy da dadyrmadyň ha. Bol ya. Eltican, ağlaýarmy? Ağlap durma da. Süýjüne nahary men özüm pişirerim. Gaýnam gelenede bu zatlary bilmesin. Bar seni diwer ojaýa bar. Aktual tercüme merkezi 7 dille resmi namalaňyzy tercüme edip berýär. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 8 71 18 47 74. Resmi namalaňyzy daşa ýurtda bolsaňyz arkaýyn online offline uradyp bilýäňiz. Janyň Sen tak, sen aşyňa ahaw ataryn. Taýda geldiňmi? Geldim, sağaman. 2 saat diýip 1 sagata diýilenmedim. Nahar ýediňizmi? Ýedikle. Ay, yüzüň näme beýle? Ýur taýda. Näme boldy? Saglykmy? Hawa taýda nahar iýmedik. Nahar Ceren'in pişiren nahary yer ýaly däl. Biz işden aç gelýär. Gadan ýasyp işleýär gündüz. Didar canam açmad, menem aç. En berkejesi Beýmratam açmad. Hiç ýene nahar iýmedik. Yer ýaly şerebe durşuny munçalat daýy.
Dayda, men eltini yamanlayan nälerin? Terek munça nahardaya şerebe durşunu. Dayda qaharlanman yana davlenene bağlaymasın. Men süýjü nahary özüm çykına bişirip durum. Vay, bas gelnim, ulu gelnim. Seni tamamen şeyletdiler. Ay burla. Ya daydacan, delişik bilen çalış men o çöle nahar bişýärni guýaýaryn. Vah, iltivay. Menin tak sen aşyňa ağa ataryn. Murat, daýdam gelýän, enne näme sekek? Naharamara. Murat, aslında men nahar süýçüşirýän. Ýöne Ceren, bolýar. Özüm bir aýtmaýjam. Salam aleykum aja. Geldim tamam işte. Geldim oğlum. salam daýda. Daýda, çay içýäkmi? Yok, sağ ol gelin. Çayım içtim, suwam içtim. Murat, Hawaja. oğlum. Yor nahara. Geleceğim süýçüne nahar pişiripdir. Ceren. Öýkeleme. Nahar şirmänem öwrünersiň. Ejem döder. Ýör, nahar gaşdyrmaly. Ýeli. 2000 manatlyk toy hyzmatyma 2000 manatlyk içinde DJ alyp barjy toy kolonkaty. Çeýle toy hyzmatyna da goşulanlar, kameraçy, suratçy, tansçylar, ähli hyzmatlar bizde bardyr. Çeýle de SMM hyzmaty, Çarif Production, reklam etdirjekler, ýa bolmasa haritlaryňyzy reklam etdirjek bolsaňyz, bary ýogy her reklama 150 manat. Çarif Production. Habarlaşyp bilen telefon belgimiz 863 87 87 09. Sağ olun.